Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sähra dowam etdirýärin. Azatlyk Radiosynyň yerli çeşmeleriniň habar bermegine görä Aşgabatyň Demiradyna yerleşen çoğunlygynyň ýaşaýjylaryndan öz oturdun emeli hemra antennalaryny sowuduş we ventilasiýa enjamlaryny aýyrmak talap edilýär. Bizden emeli hemra antennalaryny sowuduş we ýyladyş enjamlaryny hatda aşhanadaky we hammamdaky ventilasiýa enjamlaryny hem sökmegi talap edýärler. Adamlaryň köpüsi bulary göçüp gelen mahaly oturdypdy. Şonu bize daşardan şeýle enjamdyr ulgamlar görünmese bolýar diýdiler. Käbir hojalyklar ol enjamlary howlusynyň içine göçürdiler. Häzir bolsa yerli häkimetleriň wekilleri öýme-öý aýlanyp olaryň dolu sökülmegini talap edýärler diýip çoğunluda ýaşaýan birdenan Azatlyk Radiosyna gurrun berdi. Adynyň anonim galmagyny sorap Azatlyk Radiosy bilen gurrundaş bolan yerli ýaşaýjylar täze jaýlarda antenna, sowuduş enjamlary, ventilasiýa ýaly beýleki ulgamlar gözüňünde tutulman soň adamlar hut özleri olary gurnamaly bolupdyr. Olaryň aýtmagyna görä şonu şeýle enjam we ulgamlaryň gadagynlygy barasynda hiç kim resmi duýduruş etmändir. Azatlyk Radiosyna bu urda Aşgabat şäher häkimliginde nähildir bir kommentari almak başartmady. Azatlyk Radiosy bilen gurrundaş bolan çoğunluda ýaşaýan bir raýatyň aýtmagyna görä olýaryň ýaşaýjylarynyň aglawy bölegini soňky ýyllarda Aşgabatda öýleri ýykylan emma kredit bilen täze jaý almaga gurbu çatmaýanlar emele getirýärler. Elbetde bu ýerde her kimiň kotej jaý almaga gurbu çatmaýar. Bu ýerde ýykylan jaýynyň öwedine öý berilenler hem bar. Ýöne munyň üçin yerli häkimetler bilen düşünişmek zerur. Umuman jaý ýykylan iki maşgala bilelikde bu ýerde diňe bir kotej berýärler. Bu ýerde jaý satyn almaga hemmeleriň mümkinçiligi ýok diýip olýaryň ýene bir ýaşaýjysy aýdýar. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky çeşmesiniň aýtmagyna görä çoğunluda jaýlaryň bahasy soňky ýyllarda hasam ýokurlanyp ortaça 20 göterim gymmatlapdyr. Häzirki döwürde çoğunluda bir jaýyň bahasy 396 000 manada, ýagny 113 000 Amerikan dollaryna barabardyr. Aşgabatda şäheriň awadanlaşdyrylmagy çäginde 1990-njy ýyllarda köpçülikleň ýagdaýda ýaşaýyş jaýlar guramaçylykly ýykylmaga başlandy. 2015-nji ýylyň başynda diňe çoğunluda bolan jaý ýykyşlykda 10 000-den gowrak hususy öý ýumruldy. Ýaşaýjylaryň aglawy köpçüliginiň ykbaly bolsa henizem nämälimliginde galýar. Garaşsyz çeşmeleriň we adam hukuklaryny goraýan guramalaryň maglumatlaryna görä jaý ýykyşlygynda ýaşaýjylaryň aglawy köpçüligi öýsiz, öwdarsyz we özüne berilmeli kömekden hem mahrum galypdyr. Yerli häkimetler bolsa ýykylan jaýlaryň eýeleriniň kanuny taýdan hususy eýçilik hakynyň bolmandygyny öňe sürýärler.